Assalamu alaikum hormat adamlar. Garaşdınız. Baqi tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Ma'lum bolşaly hormat prezidentimiz 23 fevrally alabaýlaryň dünýädäki şöhratyny artdyrmak, milli içşinaslygy ösürmek we kämilleşdirmek maksat bilen Türkmen alabaýynyň bayramyny döretmek hakynda fermana gol çekdi. Resminama laýyklykda ol her ýylyň aprel aýynyň soňky ýegşenmesini Türkmen bedewiniň milli bayram bilen bilelikde geçirirler. Paýtagtymyzdaky Olimpiya şäherçiginiň sport mehmanhanasyny şunuň bilen maglanyşykly dawara geçirildi. Goşalyk maslahatynyň başçylygynyň öňsüresinde gatnaşyjylar sport mehmanhanasynyň eýwany ýaglandyrylan sergiýini synladilar. Bu ýerde türkmen halkynyň dördün milli gymmatlygy bolan we arkada prezidentimiň aladysy netijesinde gadymky şöhraty dikeldilen alabaýlar başçynyň durly gymmatlyklar, fotosuratlar we beýlekler görkezildi. Ma'lum bolşaly adamlaryň göpaly sırdaşy, öý ojugyň, emleň ygtybarly gorowçy gadaplanýan alabaý itlerine bolan gatnaşyklар häzirki döwrüň ruhuny kywap derejede ösürilýär. Munyň öwdegi paýkasly pederlerimiziň dördün milli gymmatlyklarynyň halkymyzyň buýsunjyna we hormat sarpatyna münasip bolýanynyň aýdym suwutnamasydyr. Bu ýerde hormat prezidentimiň Türkmen alabaýatly kitaby we halkymyzyň asyrlaryň dowamyny dördün milli gymmatlyklaryna başlanan eserleri aýratyn möhüm orny eýleýär. Paýkasly pederlerimiziň dördün dünýä nusgalyk gymmatlyklaryna, halkymyzyň ýagşy desturlaryna aýratyn gadyr goýýan arkada prezidentimiz özüniň döredýän her bir eserini asyrlaryň jümmüşinden gözbaşylýan milli däplerin giňden beýan edilmegde. Olaryň ähmiýetiniň açylyp görkezilmegine we häzirki döwürde many mazmun bilen üstüniň ýetirilmegine möhüm ähmiýet berýär. Fergide örkezelen surat eserleri, alabaýlaryň durly şekilläki heýkeljikleri, olaryň hala açylylan şekilleri, alabaýlara goýulýan hormaty aňladýar. Ýurdumyzyň ussat suratkeşleriniň, heýkeltaraşlarynyň we zekili halçylaryň dördün eserleri, halkymyzyň göpaly alabaýlara bolan söýgüsini we oňuýun gatnaşygyny äşkar edýär. Ministrler kabinetiniň başçygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdasy, Ýokary Gödäwçilik Edarasynyň başlygy, Halkara Alabaý Assosiasiýasynyň başlygy Berdim Muhammedow öz çykyşyny alabaýlaryň türkmen halkynyň diňe bir kömekçisi, emleň ygtybarly gorowçy bolmak bilen şäklenmän, ise müňgüliklaryň dowamyny göpaly dosty öwürlendigini bellädi. Häzirki döwürde olar türkmen halkynyň baý medeni mirasynyň aýrylmaz böle bolup durýar. Olar saklamak we geljek nesilleri ýetirmek ýaly pederlerimiziň asly däpleri häzirki döwürde de dowam etdirilmeliler. Hormat prezidentimiň Türkmen alabaýatly kitabyny halkymyzyň durmuşyny we ykbalyny alabaýlaryň eýleýän ornunyň ähmiýeti bardy gurrunmerliýär. We bu kitap alabaýlary bolan milli gatnaşyklaryň aýratynlyklaryny, olaryň ösürilip ýetişdirilişini we saklanyşyna çuňur aralaşmaga mümkinçilik berýär. Milli liderimiziň bu eseri şöhratly alabaýlaryň gelip çykyşy we ösüşi bardy gurrun bermek bilen şäklenmän, ahaldäki bedewler we türkmen hallary ýaly gözbaşyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan milli gymmatlyklar bilen bir hatarda durýan alabaýlaryň medeni aýratynlyklaryny açyp görkezýär. Döwlet başlarymyzyň belleşi ýaly alabaý halkyň medeniýetiniň möhüm bölegi bolup durýar. Ol halkymyzyň aňyny sağlaşyk, gözellik, diňe bir maddi däl eýsem, ilkinji nowatda ruh gymmatly kökmünni öz bolşly ähmiýeti eýdir. Assosiasiýanyň ýolbaşçy hormat prezidentimiň halk seçkiçiliginiň we häzirki zaman dünýä ilminiň usullaryny ulanma arkaly alabaýlary ulgamlaryň esasy köpeltmek boýunça öňde goýan wezipelerini çäklerini milli içşinaslyk mektebiniň iň gowy däplerini saklamak we wagt etmek bu dedimiň işiniň esasy ugurlarynyň birdigini belledi. Ma'lum bolşan hormat prezidentimiz 23 fevralda alabaýlaryň dünýädäki şöhratyny artdyrmak, milli içşinaslygy ösürmek we kämilleşdirmek maksady bilen türkmen alabaýynyň bayramyny döretmek hakynda fermana gol çekdi. Resminama laýyklykda ol her ýylyň aprel aýynyň soňky ýegşenmesini türkmen bedewiniň milli bayram bilen bilelikde geçirirler. Ýurdumyzda her ýyl ahaldäki bedewleriň halkara gözellik bäsçigini geçirmek inni asly däwi urly. Munyň özi halkymyzyň asyrlaryň dowamyna dördün milli gymmatlyklarynyň wagt edilmegine möhüm ähmiýet berilýändigini äşkar edýär. Şunuň bilen maglykda alabaýlaryň başarnygyny, olaryň öz bolşy käfetlerini we aýratynlyklaryny açyp görkezýän halkara bäsçiginiň geçirilmegi we onuň ýeňişine ýylyň türkmen edermen alabaý derejesiniň berilmegi babatda aýratyn möhümdir. Bu ýerde ýygnananlar asly däpleri we milli mirasy hormat goýmak hemde göpalyň öz bolşy nyşany urlan, gadymy alabaýtlaryny saklamak we bu ugurda alınıp barýan işleri mundan beýlegim kämilleşdirmek meselelerini ýetgiderli üns berýän üçin milli liderimize hoşalyk sözlerini aýtdylar.
Yurdumuzda içşinaflygy ösdürmek, bu uğurda kazanılan üstünlükler we yetilen derejeleri halkara derejesinde giňden wagt etmek maksat bilen Türkmen alawaýatlary halkara assosiasiýasynyň Türkmeniň nusgalyk alawaý jurnal döredildi. Bu ýürütülüşdirilen jurnal kinologiýa uğuru bilen şäklenmän. Bu ulgamyň medeni uğuruna möhüm ähmiýet berýär. Çünki onuň wezipeti halkymyzyň baý taryhy medeni mirasynyň möhüm bölegi bolan alawaý itleriniň saklanmagyny we ösdürilmegini wagt etmekden ibaretdir. Häzirki zaman usulyny çap edilen we bedegli jurnalyň sahypalaryny alawaýlar hakynda ören gyzykly maglumatlar beýan edilýär. Alawaý itleri halkymyzyň ykbalyny, halk dörejiligini, edebiýatyny we filosofiýasyny möhüm orna elýär. Hormat prezidentimiň başlangyjy bilen ýurdumyzy içşinaflygyň häzirki zaman döwrüniň döredilmegi bu uğurda alyp barýan işlere kuwatly iter berdi. Ahal welaýatynyň Akbody etrabynyň çäginde Türkmen alawaýatlary hojalyk jemgyýetiniň binalary toplamy ulanma berildi. Ene şäherine bolsa veterinar hastahana we öý haýwanlaryny saklamak üçin dünýä standartlaryna laýyk gelýän deska uruldy. Döwrwa Bejers anyklaýyş merkezi mallary öňüne alyş sanjymlaryny geçirmek, keselleri ýüze çykarmak we ony ýokary derejede bejermek üçin öňde barjy lukmançylyk enjamlar bilen üpçündirli. Döwlet serket gullugyna Türkmen alawaý tohumdaky itleri ösdürýän we kämilleşdirýän merkezin täze binalar toplamynyň açylyşy boldy. Häzirki döwürde assosiasiýa tarapyndan Ahal welaýatyny karantin merkeziniň Balkan, Daşowut, Lewap we Mar welaýatlaryny we Aşgabat şäherini Türkmen alawaýlarynyň tohumçylyk merkezi gurulýar. Mundan başga paýtatymyzda Türkmen alawaýatlary halkara assosiasiýasynyň toplum bina edilýär. Umumyň munyň özü halkymyzyň milli buýsanjy bolup durýan alawaýlar hakynda edilýän aladanyň özüniň oňy netije berýänliginiň subutnamasydyr. Bu uğurda halkara gatnaşyklaryna möhüm orun berilýär. Hususan Birleşmiş Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça ýürütülüşdirilen edarasy bolan UNESCO-nyň we beýleki iri awraýly guramalar, şol sany daşerut assosiasiýalary, şerde ýuridik şahslar, dünýäniň dürli döwletlerinden bolan hususy içşinaflar bilen degişli uzak möhürletleri hyzmatdaşlyk ýoly goýulýar. Assosiasiýanyň kunärmeleri hormat prezidentimiň tawşyry boýunça türkmen diýiplerini adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdimek boýunça zerur işler alyp barýarlar. Olaryň hataryny alawaý itlerini ösdürmek uğram bar. Soňky ýyllarda dünýäniň dürli kunjoklaryny alawaýyň muştoklarynyň sany artýar. Şunun ýaly ägir gıdıklanmalary nazar alma arkaly Türkmen alawaýatlary halkara assosiasiýasynyň web saýtyny döretmek boýunça degişli işler alınıp barýar. Ol alawaýlary ösdürmek we köpeltmek boýunça hunärmenleriň, alimlaryň we alawaýlaryň muştoklarynyň bu meşhur itleriň taryhy watanyna duşmaklaryny şertlendir. Milli liderimizde çuňur hoşalyk bildirip çykyş edenler bu dizimiň agdalarynyň arasy gany itleriň saklanmagyny, täze uğurlaryň döredilmegini, alawaýlaryň baştanyň artdyrmagyny öňüktirilen ilmi seçkiçilik işlerini ýergiderli alyp barjakdyklaryny inanyrdylar. Maslahatyň dowamyny oňatlyjylar Türkmen alawaýlarynyň dünýäniň durly ýurtlaryna bar bolan goro itleriniň hataryny öňdäki orlara münasipdigini ýytydylar. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly alawaýlary olaryň häsiýeti aýratynlyklaryny ýitirmän, ýokary hunär derejesinde köpeltmek zerurdur. Şeride çykşeden hunärmenler we ýokary okuw mekdepleriniň wekilleri Türkmen Owugyjylyk Uniwersitetini, Veterinar Lukmançylyk fakultetiniň mallaçylyk kafedrasyny, kinologiýa täze hunäriň açylanlygyny, talepleriň şu ýyl bu hunäri ilkinji gerek öldürşdirmek boýunça degişli bilim alýanlyklaryny ýytydylar. Alimlaryň uzak ýyllaryň dowamyny ilmi barlyklarynyň netijelerini laýyklykda itleri ellekleşdirmegiň taryhy aýratynlyklary bardy giňişeýin maglumat berdiler. Türkmenistanyň şäherine geçirilen arheologik gözlegleriň maglumatlaryna laýyklykda alawaýlaryň ören gadymydygy we türkmenleriň bu itlere bolan öz bolşly garaýyşynyň bardygy hakynda aýdyldy. Ýeňişe bolan erki, beden we ruh güýji, mähirlik bilen tapawutlanýan alawaýlar türkmen halkynyň buýsanjy bolan ahalteki bedewleri, taryhy ýadygärlikler we milli mirasymyzyň aýrylmaz bölegi bolan beýleki gymmatlyklar bilen bir hatarda durýar. Türkmenler bedewi, ardywy, alawaýlar bolsa bagta hasaplapdyrlar. Alawaýlara şeýle baha berilmegi olaryň üstünligini we ýeňişini alamatlandyrýar diýip çykyş edenler bellädiler. Döwlet başlarymyzyň teklibi boýunça alawaýyň 2017-nji ýylda ýapyk binalarda wetewştyň oty boýunça Aşgabatda geçirilen 5-nji Aziýa oýunlarynyň baş nişan hökmüne seçilip alynmagy tütänlenler. Türkmenistan häzirki döwürde asyrlardan miras galan milli gymmatlyklaryny aýagyl saklaýar we oňa hormat goýýar. Ahalteki bedewleri, türkmen hallary we beýleki gymmatlyklary ýaly ähmiýetli medeni mirasymyz bilen bir hatarda alawaýatlary dünýä ýüzünde uly şöhrata eýe boldy. Ol türkmen halkynyň sağlaşyk, gözellik, dostluk we söýgü hakyndaky düşünjesini aýdym beýan edýär. Pederlerimiz özüniň çydamlygy we aýratyn we palygy bilen tapawutlanýan itleriň tohumyny döretmegi başardylar.
Maslagydyň ahyrynda oňatlyjylar hormat prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Onu milletiň baý medeni mirasynyň möhüm böle bolan milli içşinaslyk diýiplerini saklamak hakyny edýän ýygyderli aladys üçin milli liderimize hoşallyk sözlerini aýtdylar. Men Halkara Türkmen Alawatlar Assosiasiýasynyň hünärmeni Kemal Nazarow. Berqarar döwletiň bagtýarlyk döwrüne, gahrmanlyk adamyň ýollaşçylygyny, milli baýlyklarymyz bolan ahal-teke atlamyzy, sarja goýunumyzy, düýelemizi, şeýle-de Türkmeniň milli baýlygy bolan Türkmen alawalaryna uly hormat goýýar. Gahrmanlyk adamymyz 2021-nji ýylyň 25-nji fevralyny Türkmen alawalarynyň baýramyny döretmek hakyna resminame gol çekdi. Ýagny Türkmen alawalarynyň baýramyny Türkmen bedewiniň milli baýramy bilen bilelikde bellemek hakyna resminame gol çekdi. Ýagny şeýle-de Türkmen içşinaslygyny syýlaklamak, Türkmenistanyň halk içşinasy, Türkmenistanyň at gadan içşinasy, atlaryny döretmek, şeýle-de alawaýlary Türkmen edermen alawaý medalyny döretmek hakyna resminame gol çekdi. Biz içşinaslary arasagany alawaýtlaryny ýetişdirmäge, olary ýygyk etmäge, giň mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadaşymyza sag bolsun diýäris. Goý gahrman arkadaşymyň jan sag bolsun, işleri rowa çalsyn. Men Halkara Türkmen Alawatlar Assosiasiýasynyň agzazy, hususy içşinas Mekan Gurbanur diýip. Arasda Türkmen alawaýlary ýetişdirmäge giň mümkinçilikleri döredip berýär. Şu döredip berýän mümkinçilikler üçin biz içşinaslarym hormatly prezidentime köp sag bolsun aýdýas. Şonky sport mehmanhanasyna geçirilen hoşallyk maslahatyna gatnaşyp çykyş etmek bilen mesele etdi. Biz içşinaslary, ýaş içşinaslary gollaw berýänligi üçin hormatly prezidentimize hoşallygymyzy bildirýäs. Köp sag bolsun aýdýas. Bizim hormatly prezidentimiň bize berilýän ynamyny ödemek üçin giýjämiz günni rahmet çekjegimize söz berýäris. Biz içşinaslary giň mümkinçilikleri döredip berýän hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, tutýan tutumly işlerini elmide amarawaç bolsun. Ýurdumyzyň daşary işler ministrligine Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramatynyň agzalygyna kabul edilmeginiň 29 ýylygy münasibetli Türkmenistan we Birleşen Milletler Guramatynyň parakatçylygy ynanşmagy gadanyň ugruna hyzmatdaşlyk atly halkara maslahat geçirildi. Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramatynyň ýylat gadynatynyň aratyny bilelikde maliýeleşdirmek hakyna ylhalaşyga, hemem ýaşlyň milli ýaşlar siýasatynyň durmuşy esirmek we gender deňligini ilerletmäge gatnaşman gurallaryny pugtalandyrmak atly tatlamaň şäklerini Türkmenistanyň sporty ýaşlar siýasaty ministrligi bilen Birleşen Milletler Guramatynyň ýylat gadynatynyň aratyndaky 2021-nji ýyl üçin iş meýilnama gol çekildi. Soňra hormatly prezidentimiň Birleşen Milletler Guramatynyň Türkmenistanaky hemýeşilik gutgaşdyrjytynyň wezipetini wagtlaýyn ýerine ýetirji UNICEF-iň Türkmenistanaky wekili hanym Kristin Weganda Türkmenistanyň prezidentiniň Birleşen Milletler Guramatynyň pasportlary bolan daşary ýurtlar aýatlar üçin ýurdumyza gelmeň we ondan gitmeň wiza tertibini gerdmek hakyna karary barady. Türkmenistanyň hökümetiniň adyndan resmi taýdan habar berýän ýurdumynyň daşary işler ministrliginiň verbal notosy goşurly. Bu resminama Türkmenistanyň prezidenti 2021-nji ýylyň 28-nji fevralyny gol çekdi. Oňa laýyklykda şu günden başlap Birleşen Milletler Guramatynyň pasportlarynyň eýeleri bolan daşary ýurt raýatlaryna wiza resmileşdirmeden Türkmenistana gelmäge, onna bolmagy, hemem ýurtdan gitmäge, şeýle-de ýurdumyzyň çäginden üstsäşir geçmäge ygtyýar berilýär. Mundan başga resminama laýyklykda Türkmenistanyň daşary işler ministrligi tarapyndan hasaba alynan Birleşen Milletler Guramatynyň ýa-da oň ýürütülüşdirilen idaralarynyň işgärleri we olaň maşgala agzalary ýurdumyzda işleýän döwrüniň dowamyna wiza resmileşdirmekden boşadylýar. Bu kararyň kabul edilmegi 1946-njy ýylyň Birleşen Milletler Guramatynyň artykmaçlary we ellegir mesellikleri hakyna konwensiýasyna laýyk gelýär. Şeýlelikde Türkmenistan bilen Milletler Birleşiginiň aratyna netijeli gatnaşyklar, hyzmatdaşlygy ähli ugurlar boýunça ösdürmäge bolan iki taraplaryň gyzyklanmalara, hemem özary düşünşmek ýagdaýyna kybap derejede ösdürilýär. Soňra Birleşen Milletler Guramatynyň baş sekretarinyň Merkezi Aziýadaky ýürüýte wekili, Birleşen Milletler Guramatynyň Merkezi Aziýa üçin öňünaş diplomatiýat boýunça Sewit merkeziniň baş tutany hanym Natalia German, Birleşen Milletler Guramatynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň matlagda gatnaşçylary iýeren gutlagyny okudy. Birleşen Milletler Guramatynyň baş sekretary özüniň gutlagyna
Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasyna agdalygynyň 29 ýyllygy bilen gutlamagy ödüne aýratyn şadlyk duýgusyn döretýändigini belleýär. Matlada gatnaşylan belleýişi ýaly Birleşen Milletler Guramasy bilen köp ugurly gatnaşyklar Türkmenistanyň daşar siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýar. Ol ýurdumyzyň oňyn bitaraplyk ýörelgelerini we giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny esaslanýar. Özara gatnaşyklaryň baý tejribesi arkaly häzirki döwürde bu gatnaşyklaryň üstü täze anyk mazmunlary bilen ýetirilýär. Birleşen Milletler Guramasy bilen netijeli gatnaşyklaryň sağlaşykly ösdürmegi Türkmenistanyň dünýä bileşiginiň çärelerini işin gatnaşýanlygynyň, oň tutuş adamdary tolgundyrýan möhüm meselelerin anyk çözgüdüne gollaw bermäge bolan gyzyklanmalarynyň aýdyň netijesidir. Soňra Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistan we Birleşen Milletler Guramasy parahatçylyk we ynançmagy gazanmagyň uğruna hyzmatdaşlyk atly maslahatyna gatnaşylan adyndan ýüzlenme kabul edildi. Yurdumuzda 8 martda belirlenýän Halkara Zinallar Güni münasibetde Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan ähli kärhanlarda, edarlarda we guramalarda işleýän aýal gyýlara, pensiýa we döwlet kömek pulunu alýan aýal gyýlara, önümçilikden aýrylmak şerti bilen aspiranturada, doktoranturada we klinik ordinaturada okuyan aýal gyýlara, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Döwlet Gullugy Akademiýasynyň 2 okuw ýylynyň az bolmadyk möhletli okuwlarynyň diňleýiji aýal gyýlaryna, talip gelin gyýlara, orta mekteplerde okuyan we mektebe çelet çağlar edarlaryna terbiýeleýän gyýlara pul sowgatlaryny gowşurmak dawarlary maksady. Häzirki döwürde ýurdumyzyň mährem zinanlarynyň hökümet idaralaryna, döwlet düzümlerine jogapkarlyk wezipeleri eýlep, halk hojalygynyň köp budaklaryny netijeli rahmet çekýänliklerini we ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan giň meşhurly özgertmeleň durmuşa geçirmegine munasip goşanýanlyklaryny aýratyn bellemeli. Paýtagtymyzda hormatly prezidentimiziň adyndan pul sowgatlaryny kabul eden zinanlar we gelin gyýlar her bir maşgalaň awadançylygy üçin ýurdumyzda döredilen şertler, garaşsyz bakywy tarap ýurdumyzda asuda asmanyň astynda çağalary ösdürmäge we terbiýelep ýetirmäge hemme taraplaryň gollaw berýänligi üçin döwlet başdanymyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Bellenişýäli milli liderimiziň hemme taraplaryň aladaty netijesinde ýurdumyzyň zinalarynyň hemde ötüp gelýän ýaş nesliniň öňünde döwrewap bilim almak, sağlaşykly ösmek, hüner eýesi bolmak hemde bagtyar durmuş üçin ähli mümkinçilikler asylýar. Ahal vilayetinde de 8 mart Halkara Zinanlar Güni münasibetli pul sowgat gowşuryş dawaralary, uly şatlyk şowguny bagtly pursatlary ösenýär. Hormatly prezidentimiziň Halkara Zinanlar Güni münasibetli eýesiligin görünüşine garamazdan ähli kärhanalarda, edaralarda we guramalarda işleýän aýal gyýlara, pensiýa we döwlet kömek pullary alýanlara, talip we mektep okuwçylaryna şeýle-de mektebe çelni çağlar edaralaryna terbiýelenýän gyýlara pul sowgatlaryny gowşurmak barada gol çeken buýrugy esasynda ýurdumyzyň ählilerine bolşy ýaly Ahal vilayetynyň zinanlarynyň buýsonçy başlaryny hasam belinde götüren ýakymly waka boldy. Vilayetde hormatly prezidentimiziň adyndan bayramçylyk münasibetli pul sowgatlarynyň gowşuryşynyň dawaraly pursatly şowgun şatlyga ösenýär. Bayramçylyk sowgatlaryna münasip bolan Ahal vilayetynyň bagtyar zinanlary halk hojalygynyň dürli pudaklaryny, bilim, medeniýet, saglyk goraşylgymlaryny, jemgyýetçilik idaralaryny we guramalaryny zähmet çekýän öňdebarjy gelin gyýlary, hormatly din jalşdaky mährem eneleri, şeýle-de eýjejik körpe gyýzagadlary, bagtyar döwrümüziň mährem zinanlary, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk zamanatynda Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watany ýylynda bahar aýynyň ilkinji günlerini asuda diýarymyzda ötüşleridir özgörüşleri erkana we parahat durmuşymyzda ulus ýylymyzy eşretli günlere ýetiren gahrman arkadagymyza özleriniň päk kalplarynyň çykýan alkışly sözlerini hem ýagşydan ýagşy dilegdir arzuwlaryny gowunç hemde buýson sülen beýan etdiler. Balkan welaýatynda da Zinanlar Güni münasibetli pul sowgatlaryny gowşurmak dawarlary baý many mazmuny aýratyn ähmiýete eýe bolup, olar dürli medeni şäherlerden ötkoşdy. Balkan welaýat häkimliginiň jemgyýetçilik guramalaryny we welaýat baş bilim medeniýet büdürlüklerini guramaklaryny Balkan Awa şäherine hormatly prezidentimiziň howunarlygyna binaen edilen bagyt köşkünde geçirilen aýdym sally dawarada şatlyk şowkuny besenip, ol Halkara Zinanlar Güni bolan 8 mart bayramy münasibetli aýal gyýlara pul gowşurmak dawarlaryna ulaşdy. Bayramçylyk dawarlaryna Balkan welaýatynyň ähli etraptar şäherleriniň orta mekteplerine, çağlar baglaryna, orta hüner okuw mekteplerine, edar kärhanlarda aýal gyýlara gahrman arkadamyzyň pul sowgatlarynyň gowşurmagy aýratyn ähmiýete eýe boldy. Dawarlarda hormatly prezidentimiziň pul sowgatyny buýsonç bilen ýüzlerine süýlen Balkanly ýaş gyýjagallardyr, bagtyar aýal gyýlar öz gereklerini gahrman arkadamyza alkyşlaryny aýtdylar.
Olaryň bu soňçly alkyşlary bolsa alaslara ýaňsally. Şeýle-de olaryň joşgulu çykyşlaryny bagtyarlyk zamanany peşkeş beren hormatly prezidentimiz bolan beýmeşhur hoşallyklar özüniň aýdyň beýany tapdy. Sowatlara eýe bolan aýal gyýlar milli liderimiziň janynyň sag ömrüniň uzak, ýylt bäkwetli, umumadamdat ähmiýetli belen tutumlarynyň hemişe rowaj almagyny arzuw etdiler. Hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň gelin gyzlaryna halkara denanlar güni münasibetli pul sowgatlaryny goşurmak barada karary güneşli diýarymyzyň ähli künjeklerini bolşy ýaly Daşaguz welaýetinde de ýokary ruh berentlik töretdi. Asyrly däwe laýyklykda sowgatlaryň goşurulmagyna başlanan dawaralar muň aýdyň misalydyr. Ata-babalarymyzyň ýörelgelerini laýyklykda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe denana goýulan sarpy täze mary mazmuny eýe bolýar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe türkmen aýal gyzlary uly mümkinçilikleri hemde hormat sylagy eýdir. Olar ýurdumyzyň halk hojalygynyň ähli pudoklaryny ihlasly zähmet çekip döwletimiziň ösüşleriniň hemde awraýynyň hasam belinde götürmegine münasip goşun goşýarlar. Ýurdumyzyň ähli ýerlerini bolşy ýaly Daşaguz welaýetinde de mährem eneler, gelin gyzlary barada edilýän aladalar, şuňlar halkara denanlar gününiň öňýanyny hasam aýdyň duýulýar. Hormatly prezidentimizin halkara denanlar günü münasibetli aýal gyzlary pul sowgatlaryny goşurmak hakynda karara gol çekmegi hemmeniň şatlygyny artdyrdy. Muň özi döwlet derejesinde gelin gyzdan bitirýän uly hyzmatlaryna berilýän bakadyr. Muň özi bahar paslarynyň ilkinji günlerini baharyň özüne çalyndaş denanlarymyzyň şatlyk şowguny hasam begeldi. Şu münasibetli geçirilýän köp sanly çäreler halkara denanlar günü münasibetli meýilleşdirilen ruhy bilen dawralar bilen ören sazlaşyk goşýar. Öz ýurduňa, öz halkyňa wepaly bolmagyň, gazanylýan ösüşlere dahilli bolmagyň belent buýsonjy dawralarda ören aýdyň ýüze çykýar. Idara kärhanalarda, ilim bilim edaralaryna, okuw mekdeplerine hemde çağılar baglaryna we beýleki ulgamlarda geçirilýän ruh bilen çäreler muň aýdyň misalydyr. Olarda çykyp gepleýän gelin gyzdan buýsonçly sözleri göňüllere güneş saýýar. Şol çykyşlarda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bolan buýsonç belent ruhda ýanglanýar. Şuňaly dawralar Daşaguz welaýetinde ýokary ruh berentlik öýsenýär. Hormatly prezidentimiziň sowgatlaryny alan käbelerimizin hem, gelin gyzlarymyzyň hem, körpeje jiglerimiziň hem şatlygy diýsen uly. Pul sowgatlarynyň denanlaryň öýlerine de eltilip goşurulmagy dawralaryň ähmiýetini hasam artdyrýar. Muň özi güneşli diýarymyzda emele gelen hemişelik bir töweligiň, agzybirliň hemde jewsiň nurana ýüze çykmasydyr. Pul sowgatlarynyň goşurulmagyna başlanan ruh bilen dawralarda medeniyet we suňa diýişgärleriniň, tans we halk dörejilik toparlarynyň çykyşlaryna da uly orun berilýär. Halkara denanlar günü münasibetli ýörüýte taýýarlanan şol çykyşlar täzeçiligi we täsirligi bilen tapawdlanýar. Olarda azuda watanymyzyň, berqarar döwletimiziň, görkana gelin gyzlarymyzyň hemde elbetde päk söýgüýüniň wasby belentden ýanglanýar. Mukaddes garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk şany senesiniň ullan toýlanjak Türkmenistan parahatçylyk we ananşman watany ilanna. Güneşli ülkemiziň ähli künjegine bolşy ýaly ýurdumyzyň Lebap welaýetinde de çağlar baglaryna terbiýelenýän körpeje gyzlara, okuwçy gyzlara, okuyan we önümçiliň durly podoklaryna zähmet çekýän gelin gyzlara, pensiýa we döwlet kömek pullaryny alýan zenanlarymyza, mährem enelerimize pasyllaryň sultany nurany baharyň ilkinji günlerini belenilýän 8 mart halkara zenanlar güni münasibetli hormatly prezidentimizin adından bayramçylyk pul sowgatlarynyň goşurylyş dawralary ýokary ruh bilenlikde geçirilip şatlyk şowguny beslenýär. Dawralarda sözlänler ýurdumyzda zenan maşgala, kümüş taşly enelerimize, mähirli gelin gyzlara goýulan belen sarpa, hemem eşretli bagtyar durmuşymyz üçin arkada prezidentimize buýsançlaryny, hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Çünki berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe zenanlarymyza goýulan hormat sarpa, täze uşunlary, aýratyn many mazmuny eýe bolýar. Jemgyýetimizde ýurdumyzyň güllep ösüşine, watanymyza gazanylýan beýik ösüşlerde mähriban zenanlarymyzyň, ediz uýurlarymyzyň münasip orny uly goşandywa. Insan ömrüni mähir bilen şoýan zenanlarymyz bilen durmuşymyz hasam gözelleşýär. Türkmençilikde zenan maşgalanyň agraslygyna, maşgalasyna wepalygyna, maşgala ojugyny siňdirýän ahlasyna, ýokary ahlaklyk ýörelgelerini, edep ekramyna uly baha berilipdir. Ýaşny severilýän terbiýede edepli, sagdyn, ruhulent ýaşlaryň kemale gelmeginde zenan maşgalanyň eýeleýän orny hassa ulydyr. Ajaýyp zamanymyzda gadimden gelýän asly ýol ýörelgeler dowam etdirilip, milli liderimiziň hut özüniň taýsyz tagallalary bilen ýurdumyzda 8 mart halkara zenanlar güni uly dawralar bilen giňden belenlik geçilýär.
Lewap welaýatynyň taryhy we ülken öwrenç muzeýine gurnulan gezelenç şuňky Ruhulent davranyň üstüne ýetirdi. Bayramçylygyň şanyny bu ýerde gurnulan sergem täsirligi we özüne çekijiligi bilen tapawutlandy. 8 mart Halkara Denanlar Günü münasibetli hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň durly ulgamlaryna, idara kärhanalaryna däkme çekýän gelin gyýlara, mährem enelere, bilim ojaklaryna bilim alýan gyýlara, saglyr waglaryna terbiýelenýän gyýzagallara iýberen bayramçylyk pul sowadyny goýşurmak dawaralary Mary welaýatynyň hem ähli kunjoklaryny uly ruhy bilen tegebesenýär. Bayramçylygyň öň ýanyna welaýatyň ähli etrapdyr şäherlerine geçirilýän dawaralar, aýdym saatly çäreler, bahar güllerdek görkli gelin gyýylaryň durmuşymyzyň gül gonçalary bolan bagtyar gyýzagallaryň göňüllerini joşdurup, olaň toý şatlyklaryny artdyrýar. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen aýal gyýylaryň zähmetine, olaň dörejilik başarnyklaryna uly hormat sarpa goýulýar. Türkmen denanlary edeb ekramyň asallylygyň beýik nusgasy bolup, döwür bilen deň gadam urup bagtyarlyk döwrümizin ösüşlerine gowanyp ýaşaýarlar we zähmet çekýärler. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda amal aşyrýan we asyrlary ýaň salýan beýik işlerini durmuşa geçirmäge işeňir gatnaşýarlar. Ýurdumyzda denanlaryň öz bagtyny, göwün söýen hünärini erkin saýlamagy, münasip bilim almagy hemde esretli durmuşda ýaşamak üçin ähli şertler döredilýär. İşe urdenanlar öz kärlerine jogapkärli çemeleşmek bilen, önümçülüğün durly urlaryna päk we halal zähmet çekmek bilen öň hatarda bolmagy başarýarlar. Azaýyp zamanamyzda hormatly prezidentimiziň hormat sarpatyndan kalby ganatlanýan türkmen denanlary azaýyp bayramçylyk bolan halkara denanlar gününe münasip zähmet üstünlikleri we belen sepketler bilen garşylaýarlar. Döwlet dolandyrys edaralaryny, halk hojalygynyň durly puwdaklaryny, ilmde, bilimde, medeniýetde we sungatda jemgyýetçilik işlerini merdana denanlaryň gazanýan üstünlikleri uly buýsanja münasipdir. Ýurdumyzyň denanlary görellili zähmet çekmek bilen döwletimiziň ykdysady ösüşlerine de özleriniň sallamly goşuntlaryny goşýarlar. Halkara denanlar günü münasibetli olara goýulan hormat sarpan hasam belent derejelere beslenmegi, bagtyar denanlaryň we enelen kalbyna çäksiz buýsan şem begenç duýgusyny öredýär. Bayramçylyk münasibetli Mary welaýatynyň etrapdyr şäherlerine, idara kärhanalaryna, bilim ojaklaryna geçirilen dawaralar aýdym saatyň hoş owadyna beslendi. Ýanglanan aýdym saatlarda hormatly prezidentimiziň tutumly işleri, türkmen denanlarynyň çekýän asally zähmetleri, bahar bägüllerine beslenip gelýän halkara denanlar günü belentden wasp edildi. Halkara denanlar bayramçylarynyň öňü siratynda hassa meşhurlygy öwrülen dörejilik we hunar bätleşiklarynyň jeme-jemleniligi, baharyň ilkinji günlerinde Türkmenistanyň denanlar birleşiginiň merkezi ýeňişiniň guramagyna, ýylyň denany bätleşiginiň ýeňijilerini gutlamak dawarasy boldy. Bu dawara Türkmenistanyň belli denanlary, denanlar guramalarynyň işçiň agzalary, talep ýaşlar şeýlehem bätleşigiň welaýat hem Aşgabat şäher tapgarlaryna ýeňçi bolanlar gatnaşdylar. Ma'lum bolýaly watanymyzda hemde mehriban arkadagymyzda bolan buýsanç duýgularynyň dogry sözleri jemgyýetimiziň ruhy ahlak taýdan kämilleşmegine, watanymyzyň gülläp ösmegine, arkada prezident tarapyndan başlanan özgörtmeleri we ýurdumyzyň geljegi bolan münasip nesiller terbiýeleme işlerini uly goşunt goşýan Türkmenistanyň denanlaryna bagyşlanan bayramçylyk duşunyň özünde dawaral çäre gatnaşanlar özleri hakyndaky ägirt ulaladalary üçin arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Odal habar verilişi ýaly häzirki döwürde döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşyny ýylyň mühim syýasy wakasy boljak. Şu ýylyň 28 martyna geçiriljek. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary boýunça saýlaw mövsüminiň mühim tapgyrlarynyň biri bolan dalaşgärleri hudurlemek mövsüm tamamlandy. Dalaşgärleri belli galmak 7 martda tamamlanýar. Bu möhüm siýasat şäheriniň çäklerini dalaşgärleri hödürlemek hukugyna eýe bolan welaýat etrap şäher halk maslahatlarynyň agzalary tarapyndan münasip dalaşgärler hödürlenildi. Dalaşgär hödürlemeklige bagşlanyp geçirilen mejlislerde dalaşgärleriň çäklendirilmedik sany ara alap maslahatlaşyldy. Mejlise gatnaşyjy agzalaryň her biri dalaşgärligi hödürlenýänler hakynda teklip germäge. Olary ara alyp maslahatlaşmaga gatnaşmaga, olary gollamaga ýa-da reddetmäge, hut özünem dalaşgär hökümini hödürlemek üçin ara alyp maslahatlaşylmagyny teklip etmäge bolan hukuklarynyň kanuny laýyklykda peýdalanýar. Çykyş edenler her bir dalaşgärligi hödürlenýäniň terjemahaly, il içindäki, işgärleriniň arasyndaky awraýy, iş başarjanlyk, guramaçylyk ukyplary bilen ýakyndan tanışdylar. Türkmen halkynyň demokratik we milli ýörelgelere esaslanýan pederlerimiziň erkiseglerini beýan etmekde, müňýylliklardan gözbaşalyk gaýdýan däp desturlary, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, milliligimiziň baş tutanlygyna münasip dowam edýär. Ýurdumyzda geçirilýän saýlawlar demokratik esaslarda,
köp parçalyk, giň bäsişik şertlerine amal aşyrylýar. Türkmenistan parahatçylygy we ananşman watan diýilip aglan edilen 2021-nji ýylyň mart aýynyň soňky ýekşenmesinde geçiriljek Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalygyny, şu netçeni bellige alynan Ahal welaýaty boýunça 20 dalaşgary, Balkyn welaýaty boýunça bolsa 21 dalaşgary bellige alynan baradaky şahsiýetnamalar merkezi saýlaw topary tarapyndan dawarly ýagdaýda gowşuruldy. Dawara gatnaşyjylar bu saýlawlaryň ýurdumyzyň syýasy durmuşyny, milli lidermizin tutumly başlangyçlary esasyny amala aşyrylýan demokratik özgörtmeleriň mundan beýlegem hassa rowaşlanmagyna uly ähmiýete eýe boljakdygyny nyktadylar. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwründe Mehriban arkadamyzyň parasatly döwlet ýolbaşçylygyny ýurdumyzyň uly kommunikasiýa pudugyny ösdürmek boýunça giň erimli işler alınıp barlýar. Ýurdumyzyň esasy demir ýollarynyň ornuny ýokary hili döwrüwap aragatnyş ulgamlar urnalyp, ýolagçy we ýük kerwanlarynyň hereket howpsuzlygy talabalyk derejede ýola goýuldy. Hormatly prezidentimiň tapşyryklarynyň ugralyp şeýle hem Türkmenistana 2019-2025-nji ýyllarda sağlyk iqtisadiýaty ötürmän konsepsiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň ähli pudoklary bilen bir hatarda Türkmen Demir Ýolları Agentligi tarapyndan sağlyk iqtisadiýaty geçmek hemde agentlik tarapyndan edilýän hyzmatlaryň hilini gowlandyrmak maksady bilen sağly ulgam giňden ornaşdyrylýar. Konsepsiýany ýerine ýetirmegiň ilkinji ädimleri hökümine demir ýol ulagları bilen gatnadylýan ýolagçylar üçin elektron biletler programma 3-nji 2019-njy ýylda dol derejede işe girilip, internet ulgamynyň, mobil programmalaryň we bank kartlarynyň kömegi bilen online petekler satmak hyzmatlary ýola goýuldy. Şeýlede agentlik tarapyndan ýurdumyzyň demir ýol ulagları pudogynyň ulag logistika düzümini häzirki zaman döwrewap derejeye ýetirmek hemde ýokary tehnologiýaly ulag üçinçilik ulgamyny döretmek maksady bilen pudogyň ähli alyp barýan işlerini awtomatik usulla dolandyrmak we häzirki döwrüň ýokary tehnologiýalaryny ornaşdyrmak boýunça tapgyrlaýan çäreler geçirildi. Programma 3-nji müşterileri we gyzyklanma bildirýän ähli taraplary demir ýollarynyň ýük gatnawlaryny deşli ähli maglumatlar boýunça öpçün etmek we gollaw merkezi. Demir ýol koduny almak üçin online hasap almak, teknik howpsuzlyk şertleri bilen tanyşlygy barada şahadatnamalar üçin ýeketek maglumatlar binýady döredildi. Şeýle hem ähli görnüşli ýük gatnawlary üçin narhnamalar we goşmaça ýygymlar hasapnamak goýunça ulgamy. Import, eksport, yerli we üstaşyr görnüşli ýük gatnawlary üçin saratlar dolandyrmak üçin niýetlenen ulgam döredildi. Ýük gatnawlaryna degişli tölegler dolandyrmak, telekeçilerden bank ulgam arkaly online töleg kabul etmek, kärhanalar üçin balans görnüşde hasaplaşmak, daşary ýurt kärhanalary bilen bolsa online invoice ulgam döredilip işe girildi. Demir ýoluň ýük stansiýalaryna ýük wagonlary bilen amal aşyrylýan iş hereketleri dolandyrmak üçin niýetlenen programma 3-nji döredildi. Bu programma 3-njilikleriniň toplumynyň işe girilmegiň esasy maksady demir ýol hyzmatlarynyň peýdalanýan müşterileriň sanyny artdyrmakdan, olaryň wagtlaryny tagyşytlamakdan, täze daşary ýurt hyzmatdaş kampaniýalary gazanmakdan, ýük dolanşygyny artdyrmakdan ibaratdyr. Şeýle hem bu ulgam edilýän gödöwçiligi güýçlendirmäge mümkinçilikler berýär. Bu işler hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ähli pudoklaryny sanylaşdyrmak hakynda Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllar aralygyna sağly iqtisadiýaty ösdürmän konsepsiýasynyň şägini amala aşyrýan işleriň esaslarynyň biri bolup durýar. 1 martda hormatly prezidentimiz sağly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşawy, Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň öňde goýan jogapkärlik wezipelerini durmuşa geçirmek ýollary bardy. Giňişen pikir alşyrly. Hemde wezipeler keskitdenli. Maslahatlara welaýat derejesindäki idara kärhanalaryň ýolbaşçylary we beýleki degişli adamlar gatnaşdylar. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda arkada prezidentimiziň sanly ulgam arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmegiň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Olarda milli özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi, häzirki günlerde mögsümleýän oba hojalygy işleriniň alınıp barylşy, ýurdumyzy durmuş ykdysat taýdan ösdürmekde öňde durýan jogapkärlik wezipeler barada giň işlerini gurrun edildi. Agykenlere suw tutmak we imitlendirmek, oba senaty toplumyny häzirki döwrüň wezipeleriniň üstünlikli ýerine ýetirilmegini öpçün etmek, şu döwrüň esasy wezipesi hökmünde kesgitlenildi.
oba hojalyk işleriniň gurulşyna, ekrançylyk meýdanlarynyň we oba hojalyk tehnikalarynyň tohumlaryň ýa-da ekişine taýýarlanylşyna aýratyn seljerme berildi. Häzirki döwürde oba hojalyk işleriniň üstünlikli ýerine ýetirilmegi Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylnyň ýokary netijelere beslenmegini öpçün eder. Maslahatlarda ýa-da meýdan işleriniň ýokary hil derejesiniň öpçün edilmeligi bellenildi. Oba ýylatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmak boýunça durmuşa geçirilmeli işlere de aýratyn üns çekildi. Ýeri-ýerler bilen ýürüýte şertnameler boýunça gurulýan işler hemişe üns merkezinde saklanmalylar. Olary ýokary hili tohumlary we ýeterlik mukdarda dökünler bilen öpçün etmek meselesine de jogapkärçilikli jemeleşmek gerek. Bu bolsa ýerleň hasyllygyny ýokarlandyrmagy, şeýlelikde şanly garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk toýuny münasip zähme sowgatlar bilen garşylamaga şert döredör diýilip çykyşlarda aýdyldy. Vilayatyň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy milli tejribeleri ulanmak bilen ilmi sahda ýoly goýmagyň ähmiýetine uly üns berildi. Yer suw serişdeleriniň maksady laýyk hemde ilmi taýdan esaslandyrylan orlar boýunça peýdalanylmalylygy hakynda has giňişleýin gurrun edildi. Şeýleki maslahatlarda bagna hallaryny oturtmagyň, ýazgy mewsimini ýokary derejede guramagyň hemde üstünlikli geçirmegiň wezipelerini aýratyn üns berildi. Bu işleň toplumlaryň häsiýetiniň öpçün edilmegi zerurdur. Maslahatlarda belirlenen maksatnamalaryň berja edilşi, oba milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilşi, ilatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça işleň ýagdaýy, gök, bagça ekinleriniň yer almasynyň ekişini ýokary hil derejesinde hemde öz wagtyna geçirmegiň wezipeleri barada aýtmak bilen çykyp geplen adamlar öňde durýan işleri we olary ýerine ýetirmegiň ýollaryny takyk kesgitlediler. Maslahatlarda şu aýda ulanylmaga beriljek giredişganynyň ähmiýetini üns çekildi hemde bu dawaralyň ýokary guramaçylyk derejesini öpçün etmegiň zerurdygy bellenildi. Ýurdumyzyň ilatyny özümizde öňürilýän önümler bilen ygtybarly öpçün etmekde. Häzirki günlerde durmuşa geçirilýän işleň ähmiýeti ulyr. Şonuň üçin bu wagtdaky maksatnamalar üstünlikli ýerine ýetirilmelidir diýip maslahatlardan ataldy. Ýurdumyzyň wilayatlaryna alınıp berilýän guruluşlar barada da maslahatlarda gurrun edildi. Garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk münasibetli ulanylmaga berilmegi gözüňe tutulýan amaratlary, desgalary öz wagtyny hemde ýokary hil derejesinde ulanmaga bermek hemişelik talapdyr diýip çykyşlardan ataldy. Öňde durýan ähli wezipeleň berja edilmegi üçin mümkinçilikleň şertlerini bardygyny bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny arkada prezidentimiziň döredip berýän ajaýyp mümkinçiliklerine bolan gowunç buýsançlaryny beýan etdiler. Oba milli maksatnamasyny üstünlikli berja etmegiň ýurdumyzyň ähli wilayatlaryna 2020-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylynda da durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň wezipeleri aralyp maslahatlaşyldy. Maslahatlarda şu ýylyň wezipelerini ýokary guramaçylyk ýagdaýyna ýerine ýetirmegiň zerurdygyna ýene-de bir gezek üns çekildi. Munyň özi täze deputatlary tarap ynamlyk etmäge mümkinçilik berer. Hormatly anlarny bolsa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 2 martda saat 20-den 3 martda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty ulgunyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup azkem ýagyş ýagar, ömürli bolma mümkin. Gün ortagyny ordan tiles sekundda 9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çelmaý. Gündüzine 11-16 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 5-10 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup azkem ýagyş ýagar. Gün ortagyny ordan tiles sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 0-5 gradus çelmaý. Gündüzine 14-19 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup Demiratakyň ordan tiles sekundda 7-12 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çelmaý. Gündüzine 14-19 gradus maýl bolar. Levap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup azkem ýagyş ýagar. Demiratakyň ordan tiles sekundda 7-12 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çelmaý. Gündüzine 11-16 gradus. Gün orta taraplaryna bolsa 20 gradus çelmaý bolar. Daşowr welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup azkem gargaçyk ýagyş ýagar. Gün ortagyny ordan tiles sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çelmaý. Gündüzine 4-9 gradus maýl bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulut howa bolup günorta gün ordan tilde sekundda 8-10 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 1-3 gradus, gündüzine 15-17 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 3-nü magnit hadisatynyň gowşok täsiri bolmagyny araşdyrýar. Edid watandaşlar, häzirki wagtda howanyň dizimini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan dokur götürüm artma bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şeride ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasyla görä geýilmegi maslahat berýär. Mehriban ýeleşler. Bu düzgünleri berk berje etseňiz, ýylyň istenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Merhaba şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşer ötsenýär. Ähli şoň öňünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sağ bolun ýelerler.